Eý molla jan, eý sofy jan, eý ahun mollara gatnaýan, eý bazary, palan ahun beýle, palan pir beýle, palan sofy beýle, geçen hepde gürrüň geçendir. Ony güýmeneňden bir neferi güldür, bir neferiň ýüregini aç. Bedestabur deni dünýa huner nist, ýekira ger tawani del bedestar. Allah üçin ýüregini hoş et. Musulmançylykdyr şi. Musulmançylykdyr. Musulmançylykdyr. Kyýamatyňa derejedir. Bizden eşitdirmek, men köpläp dunda, özüm amal etsem-de utaryn we sen doganjygym-da amal etseň utarsyň. Ulukan öwlüýalaň, mert adamlaň işidir aýdýan gürrüňim. Seni döwür ulukan mert bolmaga amadegiň ba bolansoň saňa şu gürrüňleri pursat goýup aýdylyp durulandyr. Gaýta aýdaýyn, şul aýdylýan gürrüňle bar şu mahal aýdylyp dur. Ulukan-ulukan merdan bolan, şah-mert bolan pir adamlaň gürrüňleridir ha. El-aýagyny dinine, musulmançylygyna mert bolup guşan adamlaň gürrüňlerini size aýdyp durandyryn. Şi intizar bilenki, eý jowan dost, eý türkmen, eý hajy däde! Eý baznişeste, eý ahun jan, şi intizar bilenki siz doganjyklardan umyt kän, intizar kän, bir mähebbetleşmeden çürim, elden gelen ýagşylygyň etmeden çürim, ah Magtymguly şan näme diýe, elden gelen haýyr iş bolmasa, göňül içre ýagşy niýet ýagşydyr, aý Hudaý ruhun şad etsin Magtymguly şanyň, Hudaý jenneti firdöws ata etsin şoňa. Aýdýan kepini gözle. Elden gelen haýyr iş bolmasa, eliňden gelmeýär-de, şo Tehranda, Maşatda pahyr meriz gözläp dur, ýa şo är-heleý adamsy ýa zenanasy aýrylypdyr, çagajyklary erkek bolup saklap otyr, çaý-suwlary gaýgy, oglanjyklary aglaşyp dur, ýa meriz saklap otyr. Hulasa elinden zat gelenak-da. Emma ýüreginden zat gelýär-da, Eý, Hudaý jan-eý diýýär. Bir ýüregi ýanýar, bir Allaň huzurynda yşky bar, mähebbeti bar, ýüregi ýanýanlygyny ärz edýär. Musulmançylyk, belki, öwlüýalyk, Allaň ýanynda derejeler gazanmak gürrüňdir. Gadyryn bil aýdylýan gürrüň ulakan izzet gürrüňdir. Ine hulasa dinimizde, musulmançylykda Bir musulmany güldürmek, bir musulmanyň ýüregini hoş etmek, arkasynda dag ýaly ýük bar, hiç kim meň menen iş ýok diýip dur, şoň arkasyndan bir ýüki ýeňiltjek bol birje gezekde bolsa. Ýa izdiwaç etmedik aýal doganlaryňyz bar bolsa. Izdiwaja girmändir. Fitne zaman bolupdyr, äfet zaman bolupdyr. Izdiwaçlar gynalypdyr, ölüm kän bolýar. Tesadüfler bilen beter kän bolýar. Müň-müňden aýrylýar jowan oglanlar. Om izdiwaçla gynalyp barýar. Ýagşylyk ediň aýal doganlaňda. Hetmen özleri bilen deň boljak bolmaly däl. Ýa gyzlamyz, ýa aýal doganlamyz. Hetmen är-heleý bolup gülüşmek zendigilere girmelimi? Näme ata gyz, däde gyz öýde zendigide hoşluk bolmaly dälmi? Aýal dogan men erkek doganyň arasynda hoşluk bolmaly dälmi? Ýa hetmen är-heleýiň zendigisinde bolmalymy? Kim şolara hoşluk kep aýtmaly? Gadyryň bilmeýärlermi? Bilmesele bilmesinle. Allaň ýanynda gadyryň bar ki? Haýsy bir Hudaýyň dostunyň gadyryny bilipdirle adamlar? Haýsy zamanda Mekgäň adamlary Muhammet Resulullahyň gadyryny bilmändirler? Aleýhissalatu wessalam. Kimiň gadyry bilinýär? Allaň dostlaryndan. Gadyr gijäň gadyryny bilenak adamlar. Aýal doganlaň gadyryny bilmeýär diýýän bolsaň, bilinmese bilinmesin, Allaň ýanynda gadyryň bar ahym. Hatmen ýagşylyk et. Zenana jemaat yzasy kändir, ezýeti kändir. Bir neçesiniň yzaly kefi-de kändir, hakyly-da kemdir, emma jismi-de zeýif, ruhyýeti-de zeýifdir. Ýene sen şoňa ýagşylygyň, süýji kefiň, şony güldürjek bolmaň, ýene Allaň ýanynda izzetdir.